Karşı dememi. Kanser hastasıyım. Geçen hepdelerde rak keseline uçurandyğı sebäpli köpçülikden kömek sorap çykyş eden Oğlunar Durdubaýewanyň ýagdaýy agyr. 13 ýaşyndaky çagamy diňeje 8 ýyl gördüm. Iň bolmanda ölmänkäm görüp öleýin diýen Oğlunaryň sözleri hiç nä tanyş däl. Türkmenistan watandaşlarynyň ýurdun daşynda hiç ýyly sosial howpsuzlygynyň ýoklugy we daşar ýurtdaky hassahanalarda bejerge almak türkmenler üçin hyýal edilmejek derejede gymmat bolup durýandygy sebäpli ekranlara çykyp iň soňky deminde kömek soramaga mejbur bolýarlar. Bu agyr ýagdaý ýetmejek ýaly muňa goşmaça ýollaryň ýapyklygy hem hassalar üçin özgörüşli kynçylyk bolup durýar. Umuman gysgaça aýdanynda türkmen jemgyýetiniň kynçylykly durmuşyny ele alanynda Türkmenistan diýilen döwletiň barlygy akyllarda soru alamatyny döredýär. Benim gözümün yaşlarını özü atsın şu çağacığım. Çağam bile 8 yıl yaşadım. Yendim ben. 46 yaşında. Yatayım şu. Şu çağamı bir bağrıma basayım. Ağlaman. Siz Türkmenistan nerinden şolara aydın. Belki tanıdık bildik çıkar. Türkmenabat'tan ben de bu. Dino Moskva kalkosundan ben Zarıpçı'dan özüm. At familyanızı. Durdubaýewa oğullar. Haş edinler özüm çekin oturup mu? Zaten çık oturanımayım çekin oturup mu? Şunu çıkmayacak olup işledim bundan buraya geç. Tedavi param bulsun deyip. Şimdi yağdayım yok. Şuna iyi gitme yapıl gerek. Şu çağımı bir ezek bağrıma basın. Gözümün yaşlarını özü eller bilen artsın. Sizlerden konuşken.